Ukrayn söwüşçileri Gündoğur Donetsk sebitiniň Bakhmut şäherine we töweregine täze hüjüm torkunlaryny ýa-da serpikdirip Kiýew goşuny 17 martda ýerden aýtdy. Bu aralykda Ruslaryň ýylatyny okotlary topa tutmagy parahat Ukrayn ýylatynyň hatyryna pidalary getirýär. Günorta sebitiň harp administrasiýasyna görä Kherson şäheri ýene agyr Rus hüjümlerine sebäp boldy. Donetsk sebitiniň häkimi Pavlo Kirilenko soňky bir güniň içinde 2 adamyň öldürilendigini we 8 adamyň yaralananyny aýtdy. 16 martda Ruslar Donetsk sebitiniň 2 ýaşaýjysyny öldürdi. Taretskde we Krasnokharivka owasyny sebitde başga da 8 adam yaralandy diýip Kirilenko telegramna ýazdy. Ukrainanyň yaraly güýçleriniň baş ştaby Rus goşunlarynyň Gündoğur Ukrainadaky frontçylygynyň ugruna soňky bir güniň içinde 70 tane hüjüm amalaşyryklaryny aýtdy. Hüjümler harabaçylygy bilen Bakhmut şäherine gönükdirilýär. Bakhmut noýabrdan başlap kış aýlaryny üznüksiz dowam eden dartykly Rus hüjümleriniň baş nyşanasy boldy. Rus güýçleri Bakhmutdan daşary Donetsk sebitiniň Liman, Avdiivka, Marinka we Shahtarska sebitlerine hüjüm hereketlerine girişdi diýip Ukrain goşuny aýtdy. Rus güýçleri 5 raketa hüjümi we 18 howa hüjüm bilen zar vurdy. Hemde onlarça raketa ulgamlary hüjümlerini amala aşyrdy. Agyr Rus hüjümleri Donetsk sebitiniň Kostyantinivka ýylatyny okodyny 6 asuda raýaty yaralady hemde onlarça öýe we raýat infrastrukturalarına ziýan ýetirdi diýip harbylar aýtdy. Günorta Kherson şäheri 24 sagatda 13 gedek topa tutuldy diýip sebitiň harby häkimi Oleksandr Prakudin 17 martda ýerden aýtdy. Bir adam yaralandy. Prakudin tutuş Kherson sebitiniň esasan grad raketa atıcı ulgamlar tarapyndan atylan 76 hüjüme sebäp bolanyny aýtdy. Ukrain güýçleri Dnepr deriýasynyň sowet tarapyna Kherson şäherini noýabr aýyna azad etdi we Rus güýçlerini deriýanyň çep tarapyna çekilmäge mejbur etdi. Rus güýçleri şondan bäri Kherson şäherini we sebitiň Ukrain gödäwçiligindäki beýleki ýerlerini ýygyderli topa tutýarlar. Bu hüjümler asuda ýylat öldürýär, yaralaýar, energiýa infrastrukturalarına ýylyna ziýan ýetirýär we gyş aýlaryna bir topar ýer toktudy galdy. Ukrainada giňerimli çoluş başlanany bäri Russiýa asuda ýylatyň nyşana alynmagyny erjerlik bilen ret edip gelýär. Ýoksa munyň şeýle digini görkezýän bir topar suwutnamy bar. Diplomatik front barada aýdylanyna Ukrainanyň daşary işler ministri Dmitri Kuleba Ukrainanyň ýaranlaryny ýaragy bermek işlerini çalplandyrmaga çagyrdy we gijikdirmeleriň söwüş meýdanynaky adam pidalary bilen ölçülýändigini duýdurdy. Eger bir sargyt bir gün gijä galsa, bu frontçylygyny şol güni kimdir biriniň öljekdigini aňladýar diýip Kuleba Kiýewde BBC kanalyna beren interwýusyny aýtdy. Ol Ukrainanyň mätäç gününe ýardam berýänleri we ýardam bermeýänleri ýatdan çykarmajakdygyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Uruş adamyň saýlamaly pursaty bolup durýar we her bir saýlaw hasaby alınýar diýip Kuleba aýtdy.